Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýarys. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky narhy ýene özüniň rekord derejesine ýetip 29-njy maýda bir Amerikan dollarynyň bahasy 23 manatdan hem aşdy. Şuň gün ortandan başlap Aşgabatda gara bazar söwdegärleri bir Amerikan dollaryny 23 manat 20 tengeden satyn alyp başladylar. Ýurdun welaýetlerinde bolsa dollaryň satyn alyş narhy 23 manat 50 tenge barabar boldy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň eferde agdalmadlygyny soran habarçymyz gurrun berdi. Adatlyň beýleki bir habarçysy günüň dowamında paýtagtyň Berkarar Sowda merkezinde bir Amerikan dollarynyň bahasynyň 25 manata çenli baryp ýetendigini habar berdi. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda ýurtda dollaryň resmi sowdasy gadagan edilen bäri onuň gara bazardaky narhy barha ýokarlanyp, soňky 2,5 ýylyň dowamında resmi kursun tas 7 etse gymmatlady. Ýurtda dollaryň resmi kursy bolsa 3,5 manat möçberinde saklanyp galýar. Munyň bilen bir wagtda ýurdun paýtagtynda we welaýetlerinde ady garytlarynyň gymmatlamagy we olaryň käbir görnüşleriniň gytalmagy bilen baglanşykly ýagdaýyň barha köp göze iýlendigini Azatlyk Radiosynyň habarçylary aýdýarlar. Soňky hepdelerde ady garytlarynyň tapdyrmaýan görnüşlerine Türkmenistanyň guş toplumlarynda öndürilen towuk etiniň hem goşulandygyny 28-nji maýda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Mundan öň bolsa daşary döwletlerden getirilen towuk etleriniň hem satuwda tapdyrmaýandygy barada maglumatlar gowşupdy. Aşgabatyň döwlete degişli adyk dukanlarynda şekeriň, ahal ýagynyň we unyň gyçylygy hem dowam edýär. Dukanlaryň öňündäki nowatlar gijeden diýen ýaly başlanýar. Nowatlaryň aşy köpligi sebäpli käte bu ýerde ýakalaşyklaryň hem bolýandygyny geçen hepde Azatlygyň paýtagtdaky habarçylary gurrun beripdiler. Şekeriň 1 kilogramynyň bahasy hususy eýçilikdäki dukanlarda 15 manatdan, döwlet dukanlarynda 9 manatdan satylýar. Dollaryň gara bazardaky narhynyň ýokarlanmagynyň fonunda ýurtda ady garytlary esasan da daşary ýurtlardan import edilen harytlaryň şol sanda gökbakça önümleriniň çağlar üçin niýetlenen harytlaryň we dermanlaryň gymmatlamagy hem dowam edýär. Şu ýylyň başyndan bäri adyk we senat harytlary ortaça 100%, dermanlar 300% gymmatlady. Azatlygyň ýerli habarçylary we çeşmeler bilen söhbetdeş bolýan telekeçileriň ençemesi konvertasiýanyň çäklendirilmegi netijesinde özleriniň gara bazarda dollary resmi kursyň bahasyndan tas 7 etse gymmada satyn alýandyklaryny, şol sebäpli harytlaryň bahasynyň her hepdede gymmatlaýandygyny aýdýarlar. Ýatladyp geçsek 2016-njy ýylyň ýanwaryndan bäri Türkmenistanda bankdan konvertasiýa edip bolýan ýa-da öz hasabyňdan alyp bolýan daşary ýurt valutasyna şeýle-de Western Union we MoneyGram arkaly daşary ýurda uradyp bolýan puluň möçberine import bilen meşgullanýan telekeçileriň Merkezi Bank arkaly manady dollary öwürmek düzünlerine ençe we tapgyr çäklendirmeler girdildi. Bu aralykda ýurdun Demirazlyk welaýaty Daşowuzda Garawun Bankynyň Western Union halkara tiz pul geçirim hyzmatlaryndan peýdalanmak isleýän raýatlary jeton paýlap başlandygy barada habarlar peýda boldy. Jetonlar şu ýylyň oktyabr aýyndan dekabr aýy aralygy üçin berilýär. Şol jetonyň kömegi bilen Türkmenistanlylar 100 Amerikan dollaryny daşary ýurda iýerip bilerler diýip Kronika Türkmenistan neşri ýazýar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakynan iýdarlaýan halkara we ýerli synçylaryň ençemesi ýurdun öz garaşsyzlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýar. Şu ýylyň mart aýynyň başynda Azatlygyň Türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň halkara valyuta fondundan kredit soraýandygyny, ýöne halkara maliýe idarasynyň beýleki çäreler bilen bir hatarda resmi Aşgabatda dollaryň manada bolan gatnaşygyny resmi derejede täzeden kesitlemek we manadyň hümmetsizlendirilmegini şert goşýandygyny habar beripdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu eferde siz bilen men Sultanat Sylywa gepleşiklerime dowam etdirýäris. Mar welaýatynda gallar onuň başlanandan nazar etmeden ilatun yetmezçiliginden kösenýär. Mar welaýatynyň ýöwletden etrawynyň bayra jogasynyň ýaşaýjysy öz adynyň eferde tutulmalygyny sorap Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşikde şeýle urun berdi. Ozal adam maşyna 10 kilogramdan berilen un normasy soňky 3 aýda 5 kilograma çeli azaldyldy. Köp çagaly uly hojalyklara adam maşyna berilmeli edilen 5 kilogram un elbetde yeterlik däl. O ýaşaýjylaryň esasy ýmiti undan bişirilen çörekdir, somsa ýaly ýmitler bolup
olup durýarlygy üçin adam masyna aýda berilmeli edilen 5 kilogramun hojuluklara yarmaýa hem yetmeýär. Emma adam masyna şol berilmeli diýilen 5 kilogram uny hem wagtynda alyp bilmän kösenýär diýip ýaşaýjy dowam edýär. Aprel aýynyň dowamında owa dukana gatnap berilmeli norma uny alyp bilmän. Ol normany maý aýyna geçip aldyk. Inde maý aýy gutarıp barýar. Biz bir aý bäri her gün dukanyň gapysyny saklap özümize berilmeli uny alyp bilmän kösenip oturýarys. Dukana gelmeli un haçan gelirken diýip dukany garawullap hojalygyň ählisinden hem galýarys. Uzakly uny ýolda bolup nemelerimize seredip bilýäris, ne de malymyza seredip bilýäris. Bu hem hojalyga uly ziýan ýetirýär. Wagtynda ekmeseň ya ekini otamasaň erteki un çağalaryň ýyjek ak göwünden hem kesilýärsiň. Dukan müdüriniň gelýän ular hem nire ýitirmediýändigini anyklap bolmaýar. Her gün garaşyň un gelerden jogap alýarys. Käte sabır käsemiz dolup gatyranyp başlasak onda dukan müdüri men näme deýin hepde 20 halta un berýärler. Men onu haýsy beriňize ýetireýin diýip özünde günah ýokdan aýdýar. Bu ýerde müň hojalyga golay owa hepde 20 halta un berýän emeldarlar günahkarlajakmy? Ya dukan müdürini günahkarlajakmy? Ýaşaýjylar munan baş çykaryp bilmeýärler. Emma un yetmezçiliginden kösenýän ýekebiziň hojalygymyz däl diýip ýaşaýjy sözüne goşýar. Dukan müdüriniň sowatsyzlygy sebäpli hem özleriniň juda kösenýändiklerini ýaşaýjy aýdýar. Biziň familiýamyz alfabetiň ýyzky sanawlarynda durýar. Un dukana düşäýän halatynda basawatlygy totatjak bolup, dukan müdüri her gezek familiýalary alfabet boýunça çağıryp başlaýar bolen, her gezek hem A harpynyň başlanýan familiýalar okalýar da, beýleki harplerden başlanýan familiýalara aýda bir gezek hem gezek ýetenok. Türkmen galanyň un zawodunda öndürilen unlar bolsa, ýoletiniň bazarynda 25 kilogramly kaltalar 100 manatdan satylýar. Beýle gymmat wagtdan un satyn alyp, çağalar çörekden doýurmaga bolsa, her bir maşgalanyň güýji ýetmeýär. Ilaty geň aldyrýan esasy zat bolsa, özümizde öndürildi diýilen unyň şeýle gymmat wagtdan satyga çykarylmagy diýip ýaşaýjy owada buğday uragy başlanan bolsa da, un yetmezçiliginiň artýandygyny ümsit çekýär. Ilatyň bu kösençliklerinden bolsa habar alýan hiç bir resmi ýok. Ne deputatlar görnýär halkyň arasynda, ne de häkimler görnýär. Her bir zata burnuny sokup ilaty gorkuzyp beren ýürüýte gullagyň işgärler hem owa gezelenje gelýän daşary ýurt habar berişleri işler bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalistlary garawullamaga gelýärler. Emma ilatyň halinden habar alyp, un yetmezçiligi ýaly meseleler çözmäge olaryň wagty ýok bolmaly diýip ýaşaýjy aýdýar. Käbir maglumatlara görä Mar vilayatynyň Ahal vilayatynyň un zawodlarynda Gazak Respublikasynyň satyn alynan buğdaýdan un öndürilip başlanypdyr. Şol sebäpli bazarlara çykarylýan unlar gymmat wagtdan satylýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigini men Mirdan Sarif dowam etdirýärin. Daşowda geçen dinç günleriniň dowamynda gelen duzly apy tupandan soň Tewitde kärendiçi daýhanlar we büdjet işgärleri gowçanyň we baglaryň üstüne düşen duz gatlyklaryny ýuwmak işlerine çekildiler. Şuň ýagny 29-njy maýda daňdandan bäri daýhanlar we büdjet işgärleri Sultanda Mogolimler hem eginlerine atylan derman sepilýän enzamlary bilen gowçanyň we baglaryň üstüne ýygnanan duzlary ýuwup başladylar. Daşowda göýe gar ýagana meňzeýär diýip Azatlyk Radiosynyň Tewitdäki habarçysy gurrun berdi. Ýatlatsak Daşowda 27-nji maý güni gelen harasatyň netijesinde duz Tewitiň paxta we buğday meýdanlaryny, gökbakça ekinlerini gursap alypdy. Käbir owalarda duzyň gatlygy 1 santimetre çelini baryp ýetipdi. Bu ýagdaýlaryň Tewitiň ikrançylygy bilen birlikde maldarçylyk pudugyny hem uly ziýan ýetirendigine üns çekilýär. Tut yapraklaryny hem duzyň basandygy sebäpli ýüpek gurçuklary yapraklary iýmeýärler. Bu onsuz hem öz ýanyny mejburi işledilýän pilleçilere goşmaçy kynçylyk döretdi. Häzir tut yapraklaryny ýeken ýuwup suwuny eski bilen süpürüp gurçuga berýärler diýip Azatlyk Radiosynyň daşygynda habarçysy gurrun berdi.
ol sözünü dowam etdirip, öýri meýdanlaryny hem tutuşlugyny duz bastdy. Owunluk we iri sakly mallar otlary iýmeýärler. Maldarçylyk hojalyklary uly ziýana galandyklaryny, egerde ýagyş ýagyp meýdanlardaky duzy ýuwmasa, onda kyn güne düşjekdiklerini aýdýarlar, diýip nyktady. Mundan başga büdjet işgärleri Tewitdäki idara binalarynyň üstündäki duz gatdaklaryny ýuwmak işlerine hem mejburi çekildiler. Duzly apy tupanyň gelen pursady kärende ýerlerinde ýa-da meýdanda bolan adamlaryň teninde her türlü ýaralaryň hem çykandygy bellenilýär. Galyp ertede Türkmen hökümeti tebigi harasat we onuň netijeleri barada dymmagyny dowam etdirýär. Hatda duzly tupanyň ertesi günü geçirilen video şekilli iş maslahatynyň dowamında bu barada hiçat aýdylman, muňa derek Daşowdyň häkimi şu barada hasabat berdi. Sonra Daşowdy vilayatynyň häkimi Bayram Uliýew oýsynagy toplamynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmaga, gyzgysana gallar ogyna taýýarlyk görmek we gowça ýydyk etmek, vilayatyň durmuş we senagat düzümlerini döwre bapyrstyrmaga gönükdirilen wajyp wezipeleri üstünlükli çözmek boýunça alınıp balyan işler hemde pire taýýarlamak boýunça şertnamanyň borçnamanyň ýerine getirilişiniň we şaly kişiniň barşy barada hasabat berdi. Türkmen prezidenti hem özgedeginde gowça ýydyk etmek boýunça gözüňde tutulan hem agrotechnik çäherleri öz wagtynda berja etmek zerurdygyny nyktamak bilen çäklendi. Sol bir wagtda galla hasylyny dolmak boýunça kärindeçi daýhanlara hasym köp basys edilip başlanandygy barada maglumat gowuşýar. Hukuk goraýjy edarlary etatanyň prokuraturynyň we polisiýanyň degişli gullukları gije gündüz patrotlarda hem de ekin meýdanlarynda gözegçilik edýärler. Galla öndürmek üçin oňoýly şertleri bolmadyk tebitlerde hem galla planlaryny doldurmak üçin ýygyderli ýygnaklar geçirilýär. Häkimleriň bolsa bar aladasy öz geljekleri, sebäbi köp welaýatlarda suw geçen ýylkylara görä has az boldy, diýip Azatlyk radiosyna ýerli daýhanlaryň biri maglumat ýollady. Bu ağırlıkta Daşowdy gelen tebigi harasatyň netijesinde ziýan çeken ekrançylyk we maldarçylyk pudugundaky kärendiçilere hökümet tarapyndan nähildir bir ýeňillikleriň dürüdülmejekdigi barada häzirlikçe hiç kim maglumat berilmeýär. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. May aýynyň 27-sinden 28-ne geçen gije Aşgabaty çal tozon gurşap aldy. Bu ýagda 28-nji maýda tutuşuny dowam edip 29-njy maýda hem çal tozonyň howada belli bir derejede saklanyp galýandygyny görse bolýar. Ertirden turlaryny 28 güni Aşgabat şäherini goýa bir ýagyň ýa-da Işgünün bir gelen ýaly bir wada adamlar ümür dürüktüler. Sebäbi şäher çapçal reňki boýalan şu 2 saat 5-de daňatyp zahan ýagtylanyň ýöne kiýdim şoň ümürdäli eýsem bir çal tozonlugyny göz ýetirdiler. Diýip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Türkmenistanda bolup geçen täzeliklere ýakyndan syn edýän Bugaýew 27-nji maýda günüň 2-nji ýarymynda has takygy öýländen akşam saat 11 töregine çenli güýçli ýagyş ýagandygyny ýatladyp, gije penjeresini açyp ýatan ýaşaýjylaryň öýündäki mebellerini, öý goşlaryny 2 mm çemesi galyňlykdaky ak tozonyň basandygyny belledi we sözüni şeýle dowam etdirdi. Özüm şeýle bir geň almalýardy, ýel, ýagmyr ýok, howa ýöne çapçal bolup dur, göz ýetmem bolup bilse 250 metrden aňryn haýgardan ok aňyrsy çalaryp durun. Ýene bir bellemeli ýagdaý şol edil ag renkli awtomobillarda bildiren ogum bolyn, ýöne beýle goýrak renkli awtomobillar bar, şular wadi. Näçe süpürseňem aňyrsy 1 saat geçmäke ýene de şol ak tot şoňsuny büröýe hemde maşyny bir alaweder ýagdaýda oýýar. Diýip Bugaýew howanyň öňküsünden salkynlaşandygyny
hem bellidi. Bu waka Türkmenistanyň Demiradyk welaýaty Daşowdy Duzly apy tupanyň gurşap almagyndan bir gün soňa gabat geldi. Bu harasatyň 27-nji maý güni gije saat 2:00 töwre ýüze çykandygyny Demiradyk günnatardan sekundda 20 metr tizlik bilen öwsen ýeliň regiony dugdy we tozan garyndyly tupany getirendigini Azatlygyň agdalýan welaýatdaky habarçylary habar beripdiler. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä, Aşgabatlylaryň köpüsi 28-nji maýda gişlik Watan habarlar programmasynda şäheri gurşap alan çal tozanyň nämedigi, onuň nireden gelendigi barada maglumat berilmegine garaşan bolsa-da, türkmen mediasynda bu barada hiç zat aýdylmady. Azatlyk radiosu bu mesele boýunça Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň işgärleri bilen habarlaşanda, bu edaranyň jogapkar işgärleri biz bilemizok, bizdiňe howanyň temperaturasy, ýeliň haýsy tarapdan ösjekdi hakynda maglumat berýäris diýip jogap berdiler. Ýöne agdalýan gullugyň adynyň efirde tutulmadlygyny soran jogapkar resmisi Azatlygyň habarçysyna Aşgabatdy gurşap alan çal tozanyň Daşowda gelen Duzly apy tupanyň dowamy däldigini, sebäbi onuň Demiradyk welaýatynyň merkezi şäherinden paýtagta gelýänçe güýçden gaçmalydygyny aýtdy. Ýöne bu çal tozanyň gelmegine anyk nämäniň sebäp bolandygy barada maglumat bermekden saklandy. Ýurtda bolup geçýän wakalara sinedýän yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi 1970-nji 80-nji ýyllarda Aşgabatda sarymtyl reňktäki tozanyň gurşap almagy ýaly wakalaryň birnäçe gezek bolandygyny, ýöne edil häzirki ýaly ýagdaýyň soňky 20-25 ýylyň dowamında ilkinji gezek bolýandygyny aýdýarlar. Ýokarda hem bellep geçişmede ýaly türkmen häkimetleri we media serişdeleri ne Daşowdy welaýatyny Duzly apy tupanyň ne-de Aşgabat şäherini çal tozanyň gurşap almagy barada kelam agyz söz aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmakda duçar bolýan kynçylyklary dowam edýär. Aşgabatyň halkara aeroportunda ýangy ýakynda Türkmenistanly denanlaryň bir näçesiniň ýurdun daşyna goý berilmänligi bilen bagly wakalaryň ikisi Azatlyk radiosyna ma'lum boldy. Ýakyn günlerde bir denan ýurdun daşyna gidip bilýänligi barada migrasiýon gurlugynyň resmi nama almanlygy sebäpli Türkiýe goý berilmänligini Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Biziň elimizde din çalyş hakynda resmi namalar bardy. Adamymdan migrasiýon gullukdan resmi nama soramadylar. Meni bolsa resmi namasyz uçara goý bermediler. Soralan spravkasy bolanlary hem hiç bir düşündürüşsiz uçara goý bermediler. Şeýdip ýol we dokumentleri düzeltmek üçin eden çykdaýjylarymyz biderek golly. Şeýleden ýerler tarap edildi. Kopalada boldy. Dip Aşgabatyň halkara aeroportunda uçara goý berilmedik Türkmenistanly denan Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Türkmenistandan çykmagy tinanşýan raýatlaryň köpüsi gazanjyň gözleginde daşary ýurtlara gidýärler. Türkiýe türkmenistanlylar üçin iň meşhur ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Ilkinji nowatda da wizanyň talap edilmeýänligi sebäpli. Emma resmi taýdan wiza talap edilmeýän hem bolsa Türkiýe gitmekçi bolan türkmenistanlylaryň öňünde ýygy-ýygydan böwet döreýär. Diňe şöýleň başyndan bäri Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara goý berilmezligi bilen bagly wakalaryň onlarça barada Azatlyk radiosuna ma'lum boldy. Migrasiýa işgärleri sebäbini düşündirmezden ýolagçylary reýslerden düşürýärler. Azatlyk radiosynyň söhbetdaşlary ýurdun içinde maşgalatyny eklemek üçin mümkinçilikleri bolman soň daşary ýurtlara mejburi gitmeli bolýandygyny aýdýarlar. Ýurdun häzirki ýagdaýynda 5 çagany eklemek maňa ören kyn diýip Aşgabatyň aeroportunda öz owadaş denanlarynyň reýsden düşürilenligine şaýat bolan Türkmen awatly denan gurrun berdi. Men Türkiýe gazanja gitmek üçin aeroporta baranymda meniň ýanymda bir näçe owadaşym bardy. Biz bile gitmekçi bolupdyk. Registrasiýa aýnasynda migrasiýa işgärleri biziň ählimizden bir owadan dygmyda göz ýetirdiler we pasportlarymyzy ellerimizden alyp bir-birden başga otaga geçirip soragy çekdiler. Dip Azatlyk radiosynyň söhbetdeş bolan Türkmen awadyň ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä migrasiýa işgärleri denanlardan olaryň Türkiýe gitmeginiň maksady barada sorap, işlemek üçin barýandyklaryny anyklamak isläpdirler. Şeýle-de sorawlaryň arasynda maşgala ýagdaýy adamsynyň çagal
wakalarının bolup bolmazlygy barada sowaller öňe sürilipdir. Soradan soň meni goýberdiler. Meniň iş üçin gitmeýändigime göz ýetirendigini aýtdylar we ak ýol arzu etdiler. Köpleri goýbermediler. Bir gyz aglady we iş üçin gitjek bolandygyny boýuna aldy. Ony hem goýbermediler. Dip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe gitmeginiň öňüniň alynmagyny degişli wakalaryň ençemesi öňen bolupdy. Şeýle-de Türkmenistanyň howpsuzlyk edaralarynyň iş şäherleriniň türkmen migrant ýananlaryny daşary ýurtlardan gaýtarmak üçin olaryň maşgalalaryna batyş etmegine degişli ýagdaýlar ýüze çykypdy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň bellemegine görä Türkmenistanda gazanç üçin daşary ýurda gitmek problematy ýaşlaryň arasynda hem ýiti duýulýar. Ýaşlaryň köpüsi okuwyny utaryp öz ýurdunda işe ýerleşip bilmän soň daşary ýurtlarda iş gözlemeli bolýarlar. Munyň bilen bir wagtda türkmen häkimetleriniň hirayatlary şol sandy migrantlar bilen deň derejede daşary ýurtlarda bilim alýan ýaşlary Türkmenistana gaýtarmak öňe çalyp barýan çäreleriniň ençemeti barada habar berilipdi. Şeýle-de aprel aýynyň ortalarynda Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleri türkmen resmiýetleriniň 30 ýaşyna ýetmedik türkmenistanlary halkara reýslerine goýbermezlik karary barada habar beripdi. Türkmenistanyň häkimetleriniň sebäbini düşündirmeden raýatlaryň Türkiýe gitmegine döredýän päsgelçilikleri sebäpli soňky döwürde türkmenistanlylar Goňşy Gazakstany, Özbekistany we Äzerbeýjana has köp gidip başladylar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini alkara temasyndan dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiş. Mediýanyň şeýşembe güni beren habarlaryna aýdylmagyna görä Demirgazy Koreýa özüniň ýokary derejeli resmiýetlerini Birleşen Ştatlara we Singapura ýeripdir. Munyň Amerikan prezidenti Donald Trump bilen başa baryp barmajakdygy näberli bolan samite tarap ädilen ädim bolmagy mümkin. Hataýyň resmiýetleri bilen Pekinne geçirilen gepleşiklerden soňra Demirgazy Koreýanyň häkimet başyndaky işçiler partiýasynyň merkezi komitetiniň başlygy Kim Jong-chol çarşamba güni Birleşen Ştatlara gitmegi planlaşdyrylypdy. Bu maglumaty bolsa atandyrylmadyk çeşme sargylanyp Güney Koreýanyň Yonhap habar ullugy berdi. Japoniýanyň döwlet telekanaly NHK-nyň habarlaryny hem Demirgazy Koreýanyň lideri Kim Jong-unyň diwanynyň iş öndürüjisi bolan Kim Chang-so'nyň duşanbe güni Pekiniň bilen Singapura uçandygy aýdylýar. Aktam hem Birleşen Ştatlaryň Amerikan toparynyň Demirgazy Koreýalılar bilen duşmak üçin Singapura sapar edendigini aýtdy. Bu habarlardan çen tutulsa, onna başlangyçda 10-njy ýylyna planlaşdyrylan taryhy samite taýýarlyk görülýän emegdiýär. Trump öten hepde özüniň Demirgazy Koreýanyň lideri bilen duşmak niýetinden dälendigini aýdypdy. Ýöne ol ondan bir gün soňra özüniň gaýtadan oýlanyp görendigini we iki ýurdun resmiýetleriniň duşuşygyň jekmejigi hakda iş alyp barýandygyny bildirdi. Singapurun kurort adasy Sentosa'da mihmanhanada bolýan Amerikan resmiýetleriniň ibaret bir topar bar. Ýöne olar beýanat bermekden boyun gaçyrdylar. Kim Chang-son Pekiniň aýrportuna jurnalistler ondan Singapura Birleşen Ştatlar bilen gepleşige baryp barmaýandygyny soranlaryna ol özüniň ol ýere oýnamaga barýandygyny aýtdy. Yonhap habar gullugynyň bildirmegine görä Demirgazy Koreýanyň daşary işler ministrligine Demirgazy Amerika mesellerine garaýan Cho Kang-il Pekiniň halkara aýrportunda görülipdir. Ýöne onuň Kim Jong-chol bilen Birleşen Ştatlara gidip gitmejekdigi hakda maglumat berilenok. Hataýyň daşary işler ministrligi Pekiniň üstü bilen Birleşen Ştatlara uçýan Demirgazy Koreýaly resmiýetler hakda berip biljek maglumatynyň ýokdugyny aýtdy. Demirgazy Koreýa 2006-njy ýylda özüniň ilkinji ýadro synagyny amala aşyryl bäri ýadro we raketa programmalary sebäpli ençeme ýyllap çetleşdirilip ykdysady sanksiýalardan kynçylyk çekdi. Ýöne Kim Jong-un ençeme aýyň dowamyna has artan dartgynlykdan soňra öten ýylyň aýagyna täze ýyl münasibetli eden çykyşyna barlyşykly gürlänenden soňra ýagdaý ötkedi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.